Kadırlı Türkmen halkı, şimdi soňky günlerde käbir sanmyklar Türkmen halkynyň taryhyny galplaşdyrmak üçin finansiýar, emma Türkmen halkynyň gadim taryhyny hiç bir güýç galplaşdyryp bilmez. Ýöne türkmenleriň öz taryhyny bilmesi gerek. Geçmişini bilmediğin geleceği bolmaz diýilýär. Türkmenler öz taryhyny okumaly we öz taryhyny öwrenip özara paýlaşmalydyr. Şonuň üçin Türkmen taryhy bilen bagly we Türkmen dili bilen bagly bir näçe makalalar ýazdym. Şol makalary siziň bilen paýlaşýan. Birinji makalam Sultan Mahmud Gaznaly hakda. Sultan Mahmud Gaznaly Yemin-i Dule we Eminil Mille Ebul Kasım Mahmud binni Ebu Mansur sebektegin. Mahmud Gaznaly oğul Türkmenleriň gaý tiresinden bolup aşyr aýyň ilkinji agşamy ýary gecede 361-nji hijri 971-nji miladi ýylyň noýabrynda Gazna şäherinde dünýä iner. Gazna sözi Guz ýa Oguz sözünden alınıp ilki zamanlarda bu taryhy şäher türkmenlere degişli bolupdyr. Hazır şu wagtlar hem Bökegül Bayat türkmenlerden Gaznanyň etraplarında ýaşap ýörenler bar. Emma türkmen dilini unutup olar farsça gürleşýärler. Ýöne öz tire taýpasynyň adyny ýitirmän saklap gelendigine hayran galaýmaly. Gaznanyň etrapdyr şäherinde henidem türkmen ady bilen atlandyrylýan obadyr etraplar gatken. Mysal üçin Garabag, Gaýak, Çagatay ýaly ýerleri aýtsa bolar. Gaznawy sultanatlygynyň düýbüni tutan eliptegin bolup, ondan soň onuň gewsi sebektegin Gazynda iňen güýçli türkmen paşalygyny gurýar. We ençemegede Hindistana hüjüm edip Hindistanda İslam dinini ýaýýar we musulmanlar üçin Hindistana ýol açýar. İslam dini gelmedinden öň türkmenleriň arasynda Tagtegin, Alptegin, Sebektegin, ýagny şazada dilen atly adamlara taryhy kitaplar okanynda duş gelmek bolýar. Şolaryň biri hem Sebektegin bolup, onuň gaýratly perzendi Sultan Mahmud atasynyň ýyzynda Gaznada iňen güýçli paşalyk gurup Hindistana 17 gede hüjüm edýär. Hindistanyň gaty kän welaýatlaryny ol öz paşalygyna şamil edýär. Mahmud ýaşlygyndan okuwa başlap ilki bilen Qazi Ebu Nasrdan ders talim alýar. Biraz ulalandan soň harby talimi öz atasy Sebekteginden alýar. 15 ýaşyň üstünde Hindistanyň rajasy Jipal bilen Sebekteginiň arasynda ýüz beren sowuşda Mahmud hem oňa goşulyp söwüş meýdanynda merdan alyp görkezýär. Şonun biraz wagt geçenden soň, ýagny 997-nji ýylda Buhara paşasy Emir Nuh'un bir näçe serkerdeleri garşysyna çykyp söwüşýär. Emir Nuh şolaryň gozgalagyny basyp ýatyrmak üçin Sebekteginden ýardam sorýar. Eglenmän Sebektegin Mahmudi Emir Nuh'un ýardamyna leşkere baş edip ýollaýar. Emir Nuh uwanjyndan Sultan Mahmudi gymmatly serpaýlar bilen silap we Seyfuddula lakabyny oňa berýär. Hem de Horasanyň sypasalarlygy waliligini hem berýär. 997-nji miladi ýylda Sebektegin agyr kesel bolup ölüm ýastygynda ýatyrka, ýanynda kiçi ogly Ismail bar eken. Ismail'in enesinin eden tagallasynyň mejbur galyp Ismail'i Sebektegin özüne orunbasar edip paşa bellep dünýäden ötýär. Uşbu waka ýüz beren wagtynda Mahmud Horasanda eken. Bu habary eşiden dessene Mahmud Ismail'e ilçi iberýär. O şu ilçiden şeýle mazmunda hat hem gönderýär. Sen menden ýaşyň kiçi, u ökde tejriben hem ýok. Şonuň üçin hem sen paçalygy maňa ber, ýöne şondadam ygtyar seniň goluňda bolsun. Maňa diňe jihad etmäge we Hindistana leşker tartmaga hem de garşydaşlary basyp ýatyrmaga pursat berseň bolýar diýär. Emma Ismail bu hüdri kabul etmeýär. Mejburi ýagdaýda Mahmud öz doganynyň garşysyna Gazna goşun çekmeli bolýar. 998-nji ýylyň mart aýynda Gazna gelip hüjüm edip Ismail'e şikest berip Gazny paşalygyny öz goluna salýar. O Ismail bilen enesini Gorun galasynda zindana taşlaýar. Bu wakadan Buhara emiri Nuh Samany habar bolup Mahmudyň Gaznada paşa bolanyny kabul edip gutlaýar. Emma Horasanyň sypasalarlygyny Mahmuddan alyp başga bir emire berýär. Mahmud şoňa gazaplanyp Buhara emiri Samanynyň Horasandaky goşunynyň üstüne hüjüm edip ýeňip Horasany zor bilen öz goluna alýar. Mahmud bu ýeňişiň habaryny buýuşlap şol wagtlar İslam äleminiň halifasy bolup oturan El-Qadir billah ýetirýär. Bagdatda oturan halifa hoş bolup
Mahmudi Yemini Dule we Eminil Mille lakaplar bilen silap Mahmud'un basıp alan yerlerinin barına men taraftan sen hükümravan hakim dip belliyer. Bu vakadan biraz vakt geçmen 999 yılda İllihan Ukharani basıp alıp Samani Paşalığının düğübüne duvak aylayar. Samani paşalığı oturundan soň Mahmud bir garaşsyz paşalyga hükümrawan bolýar. Mahmud İllihan bilen dostlukly aragatnaşyga başlaýar we iki türkmen serdarlary indiki münakaşalary çözmek üçin ähdnama baglaşyp Ceyhun Amy derýany araçak bellep gaýra tarapy İllihana degişli we ileri tarapy Mahmuda degişli bolup bireginiň ýurduna hüjüm etmesi bolup ähdnama baglaşýarlar. Halap bin Ahmet adlı Yakup Sappari'nin başkalasından bir adam Samani hükümetliginin fese kaçandığından faydalanıp Sistan'a hücum edip ol yeri basıp alıyar. O şu yerde özüçe bir adat hükümetligi kurnayar. Şöylüp Qazny paşalygynyň garşysyna hereketler edip, eger sebekteginiň hüküm sürýän yerinde qaýsy biri gozgulan tapsa ýa-da sebekteginiň emirleriniň biri gaharlanyp Qazna sultanatlygynyň garşysyna baş göterse, onda şonu götergilep, goldap sebekteginiň kuwatyny azaldyp hökümetini ýykmak üçin agzalalyk taşlap durýar. Soň Mahmudyň döwründe de şeýle hilelerini dowam etdirýär. Bu ýene de öňki hereketlerini dowam etdirip İllihany şeýle dip tijeýär. Sen Qazna hüjüm et, menem senin ýardamyňa ýetişer diýär. Bu habar Sultan Mahmuda ýetişýär. Mahmud hayal etmän Sistana hüjüm edýär. Halap ýene hile bilen biraz soğut serpay alyp Sultan Mahmudyň öňünden peşwaz çykyp ötünç sorap ılalaşyk etmegi haýyş edýär. Ak yürekli Türkmen şahy Mahmud ılalaşygy kabul edip seweşmän pes izine Qazna dolanýar. Şonun biraz wagtdan soň Halap bilen ogly Tahiryň arasynda näsazlyk bolup özara çaknyşyklar ýüz berýär. Tirahir Halap öz ogly Tahiry bir bahana edip Prip bilen tutup öldürýär. Netijede bu habar Tokoýyň odiýaly il arasynda ýaýrap, halk Halapdan bidar bolýar. Sistanyň emirlerdir, wezir wekilleri Halapyň garşysyna çykyp, eger bir adamyň öz perzendine rahmi gelmese halka nädip peýdasy diger dip Sultan Mahmudi Sistana hüjüm edip Halapyň hökümetligini basyp almaga çagyrýarlar. Sistanyň halkynyň islegi boýunça 1002-nji ýylyň noýabr aýynda Mahmud Sistana goşun çekýär. Halap galany berkidip seweşe teýýarlyk görýär. Emma bir näçe gün gabagdan soň Mahmudyň galany basyp alyp biljekdigini aňyp, ýene de bir topar soğut salam bilen galadan çykyp Sultan Mahmuda ödüm tapşyrýar. Sultan Mahmuda yaranjangly sözler bilen ýüzlenip, "Han hem sultan hem sen özüň öldürsen hem güldürsen hem ýaryň bar" dip öz günahyny dileýär. Mahmud ýene de öldürmän Jowzanyň galasyna iberip zindana atýar. Şu türmede Halap 1009-njy ýylyň mart aýynda ölýär. Mahmud Qaznaly Raja Jipalyň garşysyna öz memleketini goramak üçin süweşmeli bolýar. 982-nji ýylda Jipal Qazna hüjüm edende emir sebektegin öz ýurduny goramak üçin Jipalyň garşysyna çykýar. Ýöne gaty soğuk bolup ýolda izde gar ýagyp duruşundan gorkup Qazna hüjüm etmäge gelen Jipal sulh edip paç bermäge hemde araçakda ýerleşen bir näçe galalary sebektegine bermäge razy bolýar. Emma Raja Jipal pes ýydyna ýurduna barandan soň wada hilaplyk edip Qazyndan gelen ilçileri tutsak edip türme basýar. Şo sebäpden sebektegin seweş meýdanyna girip Hindistana hüjüm etmeli bolýar. Jipal bu gedekki seweşde Gündogor Hindiň böýleki rajalaryny hem ýardam etmäge çagyrýar. Meger şonda da Hindileriň birleşen goşullary ýeňilip ta Pişawura barýança goldan berýär. Sebektegin Pişawur bilen etraplaryndaky vilayatlary öz paşalygy Qazny hökümetligine goşýar. Sebektegin wepat bolandan soň Raja Jipal goldan gideren ýerlerini gaýtaryp almak üçin talaş edýär. Şeýdip Mahmud mecburi ýagdaýa düşüp Hindiler bilen süweşmeli bolýar. 1000-nji ýylda Sultan Mahmud Malgan atly ýere hüjüm edip we onuň daş töweregindäki galalary hem basyp alýar. Soňky ýyly, ýagny 1001-nji ýylda Hindiň rajasy Jipalyň üstüne agyr goşun ýygyp Sultan Mahmud Qazyndan uraýar. Sultan Mahmudyň süweş niýeti bilen Qazyndan ýönegenini eşitip Jipal hem Hindden leşker ýygyp urap Pişawuryň golaýynda gelip goşun basýar.
1001 miladi ýylyň 27 noýabrynda iki leşgeriň arasynda galy çaknaşyk ýüz berýär. Netijede Raja Jipalyň goşuny ýeňilip